Mary Bayramalda ildeşimizin bize uğradan video materialında yol gödäwçilik gullugy işgärleriniň gorkuzyp bilen piyadalardan para alýandygyny aýdýar. Düzgün boyunça yol gödäwçilik gullugy ýolu geçýän piyadalar däl-de ýolda ýöreýän ulaglaryň ýol düzgünlerini gödäwçilik etmegi gerekli. Emma etmeli işleriniň deregine bilimi pes watandaşlary gorkuzyp 20 manatdan pul talap edýändigi öňe sürilýär. Videoda ýolun gyrasy bilen bäri tarapy ýörep gelýän şahsdan pul alynandygyny şaýat bize habar berýär. Ýene-de ýol gödäwçilik gullugy ulagynyň ýanynda para bermäge mejbur edilip duran adamlaryň bardygyny aýdýar. Bu waka köplenç akşam sagatlarynda adamlaryň işden çykyş wagtyna gawatlap edilýär. Para talap edýänleriň hiç hili atlaryny bermeýändigini hem yerli halkyň ünsüni özüne çekipdir.